Hemen salam ilaçlar, men Türkmen Leydat kanalıma yeni bir hoş geldiniz. İlaçlar, eğer bilyen olsanız men köpten beri video düşürüp koymadım YouTube kanalıma. Bugün size yürütü bir video düşürtmeli, yani vacip bu dokumentlarda video düşürtmeli. İlk bilen videoma başlamakam ilaçlar, men şu günlükü götüren kaşlığımda, yani kapçığımda nehili dokumentları, nehili kartları götüren yanım bilen şolarda gıyskaça bir görkezesmeli. Sonra videomda genişleyin kartlar barada, dokumentlar barada görünmeren öz bilyenlerimden. İllaçlar ilk bilen size görkezecek zadım. Yani bilyensiniz Amerika'da eğer sizin state ID değil, dokumentiniz ya olmasa, sürücülük şahadatnamanız bolsa, kaptanınız ile pasport götürmek hükmen değil. Hemenin yani sürücülük şahadatnamam Illinois ştatı bolansan Illinois dip yazılgadır. Şular yalat. Sürücülük şahadatnamamın yüzünü yapyan sebebi gerekli informasiyalar var. İllaçlar size görkezecek ikinci zadım, yani ikinci esası gerekli zatların biri, dokumentlerin biri hem bulam kreditni kartochka. Eğer bilyen olsanız, kaptanınız olan yanınız bar olsa, kreditni kartochka mıdama peydası gat köp bolansan, esasen Amerika'da peydası köp, yani kreditni skor deyip bar şonu üstürmek için hem peydası oluyor, şonun için mıdama şu kreditni kartana olan yan. Sonra olsa ilaçlar size aytacak zadım, yani kaptamda götüren yeni kartların biri bulam olsa Costco mağazinin, yani Optivi mağazinin kartı. Bir bankovski kart değil, prosto şol mağazinin ağzası deyip kaptamda götüren sebebi köplenci gittiyesem tuğda etmeni. Bu kartı mağazine salan oklar şun için. İlaçlar size son görkezecek zadım. Bu olsa sağlık ihtiyaçlandırış kartım. Sebebi sağlık ihtiyaçlandırış kartı hiç yer gidemek. Sebebi eğer yadımdan çıksa, hastahana gitmeli olsam yadımdan çıksa, bir derek izme gelip yörümden deyip kaptanımda, şu kapçığımda koyan, kaşlığımda koyan ansat dolyam. İlaçlar gelinini şu kartları, yani şu dokumentları niyet almalı. Amerika gelinizde esas 5 tane düzeltmeli dokumentler var. Şolar barada genişleyin, görünmek geçeyin. İlaçlar Amerika gelinizde ilk bilen birinci sizin düzeltmeli vacip dokumentlarınızın biri Social Security Number, yani sosyal hopsuzluk belgesi, yani sosyal üçüncülük belgesi şular yalak deyip bir tercüme edilir. Bu Social Security number bu neyem? Bu bir kartışka bolup yüzüne 9 tane unikalne number var. O numeri yürütüldüğünde siz için aşağıda sizin adınız, familyanız hem de sizin golunuz oluyor. Bu Social Security numeri esası Amerikanlarda var, hem de Amerika'da yaşayan legal imigrantlara verilir. Bu Social Security number neyme gerek? Eğer sizin Social Security numarınız var olsa size ulukan kömek eder. Yani işe girecek olsanız, ya olmasa cay alacak olsanız, maşina alacak olsanız, bankovski kart açacak olsanız, ya olmasa medisinski страховка alacak olsanız, köp yerlerde sizin Social Security numarını sorulur. Siz kaptanınıza yanka işime götürme hükmen değil. Köplen Social Security numarın sonki 4 tane numarini köp yerlerde soruyarlar. Yanka belak için yerlemden soruyarlar. Şun için kaptanınıza götürmen. Bir derek neyme eğer yitirseniz, onun biri uğurlasa, bir derek problemi gerek gelir. Şun için yadınıza saklap bilmeseniz, ilk vada telefonunuzun bir yercine yazın. Şunu eğer gerek varsa şu aydıp yavrunuzu görkezip bilersiniz yani. Yani kartını götürmek yanınızda hükmen değil. Sosyal hopsuzluk belgesini, yani Social Security numeri nereden net almalı? Bunu siz online hem tavşırıp, dokument tavşırıp hem alıp bilersiniz. Yönü eğer yok online değil deyseniz, onu
öz ofisine barıp kaptanınız bilen pasportunuz, green card'ınız ya olmasa work permit yani işe girmek için ruhsatname diýilen kartlar şonuňyz bilen barıp şol social security numeri alıp bilersiňiz. Ýöne ol social security kartyň özi bir gidete 10 yaşynyň içinde sizin öýüňize adresiňize uğratylýar. Amerika gelenizde ikincilik bilen sizin almaly dokumentlaryňyzyň biri hem yani state ID yani ştat ID'si yani siz näme diýäňiz türklerde oturum izini diýilýärmi şolar ýalyk. Ol kartyň gidimde sizin nerede ýaşaýanyňyz we siz barada birazjyk informasiýa barda. Karoçy geçgeç aýdymda bu state ID näme üçin gerek? Yani bu state ID size uly kömek etýär, yani gapdaňyzda pasportuňyzdy götürmek hukman däl. Şol state ID bilen siz Amerikan içine seyahat edip bilýäňiz. Yani bu state ID'ni almak için nähil dokumentler gerek? Bu kartı almak için esas sizin ýankaýşmaly social security nomeriňiz gerek, sosial hopsuzluk nomeriňiz gerek. İkinci bilen şol siz nerede ýaşaýan bolsaňyz, şo ýaşaýan yeriňizdiň gaz, tok, kwitansiýasy tapaýdy, gaz ýa-da tok ýa-da bankowaski kwitansiýaňyz gerek. Sebäbi şol kwitansiýaň gidimde sizin adresiňiz bolýar, ýani siz şol ýerde ýaşaýanyňyzy tuýut etýän adres bolýar. Şoň üçin soňra gapdaňyz bilen work permit ýani işlemek üçin ruhsat berilýän kart bolýar. Şol gerek eger şol kartyňyz ýok bolsa gapdaňyz bilen green kartyňyzy hem eltip bilersiňiz. Nirk barmaly siz öz ýaşaýan ştatyňyzdaky DMV diýilýän ýürütü ofis var, şol ýerge barıp şol dokumentlaryňyzy tapşyryp bilersiňiz. Ol state ID'ň bahasy bir $20-25 bahasy var. Yani şol siz her ştatda state ID'ň bahalary ütgäp biler. Birazjyk ardan birazjyk kymmat bolup biler. Ýöne men ýaşaýan ştatymda $20'dy. $20-25 toşna ýadyma düşenok. Şol state ID'ni almak üçin ýankaýşmaly siz öz ýaşaýan ştatyňyzdaky DMV diýilýän ofise barýaňyz. Şol ýerde bolsa, ýagny siz dokumentlaryňyzy berenizden soň sizi surata düşürýärler. Sizi gapdaňyz bilen surat alyp gitmek hukman däl. Ol ýerde özleri surata düşürýärler. Ýani surata düşürilenden soň size wagtlanýa bir kagaz berýär. Ýani şol state ID diýilýäniň kartyň öýde gelýänçe size kagaz görnüşini berýärler. Şol kagaz görnüşini alanyndan soň gapdaňyzda şol kagaz görnüşini götürüp bilersiňiz. Köp ýerde soraýarlar da köp ýerde şol state ID'ni soraýarlar. Şoň üçin ol kart görnüşi gidete 2 hepde ýalyk wagtyň içinde öýüňizde ýani siziň beren adresiňizde özleri uğratýarlar. İlleşler şu ýerde size bir zat aýdasym gelýär. Eger siz şu ştatdan başga bir ştata ýaşamana, ýani göçüp ştatda ýaşajak diýseňiz, onda siz şol ştatyň state ID'sini ýa bolmasa türkçelik şahatnamasyna geçmeli. Öz düzgünme da şolar ýalyk siz täzelemeli. Sebäbi şol kartda sizin adresiňizi täzelemeseňiz ştraf etmeklerge tahmal. Eger polisiýa saklasa da ýolly, eger türkçelik şahatnamaňyz bar wagty eger ütgetmek bolsaňyz. Amerika gelenizden soň sizin üçüncü düzetmeli dokumentlaryňyzyň biri hem türkçelik şahatnamasy. Eger siz türkçelik şahatnamaňyz başga ýurtda alan bolsaňyz, ol hiç şeýle peýda edenok Amerikan öz türkçelik şahatnamasyny almaly. Türkçelik şahatnamasyna nähil dokumentler gerek? Türkçelik şahatnamasyna illeşler ilkilene ýanky size aýdan state ID diýilýän ID'ňiz gerek gapdaryňyz bilen, soňra social security nomeriňiz gerek. Hemem ýanky ýaşaýan ýeriňizdäki gaz, tok ýa-da medisinski bir kwitansiýaňyz bolmaly ýanyňyzda tapaýdyk, bankowaski kwitansiýa bolsa da bolýar. İş ruhsatnamasy diýilýän kart ýa bolmasa green kartyňyz gerek ýanyňyz bilen illeşler. Araňyzda
maşin türýäniniz köpdür, ýagny maşin türýäniniz bar bolsa esasen hem oglanlar bilýänsiňiz şo türjülük şahatnamasyny almak üçin esasy 2 tane test bar, 2 tane synaglary bar. Bir ýazyw synagy, beýlekli bolsa ýagny türjülük synagy. Şol türjülük synagyna girmek üçin ilki bilen siz şol ýazyw synagynyň geçmeli. Amerikada ilki bilen türjülük şahatnamasynyň öň türjülük ruhsatnamasyny almaly. Bu türjülük ruhsatnamasyny nädip we nereden almaly? İlki bilen siz eger köpüňiz bilýänsiňiz ýol hereketlerini ýöne birazajyk şol ýazyw synagynyň geçmekäňiz, birazajyk internetden okasaňyz ýa bolmasa öz şo DMV diýilýän ofisine baryp kitabyny sorasaňyz, ondan haşlorýal kitabyny sorasaňyz özleri mut berýär. Şu kitapdan hem okap bilersiňiz, taýýarlanyp bilersiňiz şol türjülük synagynyň geçmek üçin, ýazyw synagynyň geçmek üçin ýa bolmasa YouTube'da, internetde ýaşaýan ştatyňyzyň türjülük şahatnamasyny nädip almaly, nähil egzaminlaryň torulary bar diýseňiz internetde çykarýar. Şondan hem öwrenip bilersiňiz. Haçan siz taýin bolsaňyz şol türjülük ruhsatnamasyny almana gitýäňiz DMV diýilýän öz ofisine. Ol her ştatda bar şol DMV ofisine baraňyzda gerekli ýanky sanap geçen dokumentlaryňyzy berýäňiz, soňra siz suraty düşürýär, tölewini töläňizden soň bizde $25 töleýäňiz şol synagynyň geçmek üçin, ýani şol synagyna girmek üçin. Synagynyň 30 ýaşdan sonra bolýar. Şol sorawlardan azyndan 28 sanyny siz bilmeli. Şol 28 san sorawny bilenizden soň size türjülük ruhsatnamasy diýilýän kagazy berilýär. Şol türjülük ruhsatnamasynyň kagazy bir 90 günlük ötýän ýalňyşmasam, şol 90 günüň içinde eger siz bilýän bolsaňyz, ýani maşynyň sürüp bilýän bolsaňyz, ýol hereketlerini gowy bilýän bolsaňyz, siz synagyna taýin diýeningizde, ýani şondan ýene de şol DMV diýilýän ofise baryp şolar ýalyk men egzamin tapşyrjak, şolar ýalyk instruktor gerek zat diýseňiz, özleri size aýtýarlar. Haçan gelmeliligini, sagat näçe dediğini, egzaminin nerede geçeceğini aýtýarlar. Şol instruktor bilen sizi egzaminden geçiňizden soň size türjülük şahatnamasynyň kagazy görünüşini berýärler. Ýagny bir hepdeden, bir ýarym hepdeden soň hem şo kartyň özi, türjülük şahatnamasynyň kartyň özi öňüňize gelýär. Ýene diýleşler size bir zat aýdasym gelýär, ýagny käbir ştatlarda şol egzaminlerden, synaglardan geçmek üçin ingilis diline däl, rus diline hem geçip bilýän ekeniňiz, men olara da bilemokdum, ýöne köp tanaýanlam şolar ýalyk geçip bolýar eken diýdi. Rus diline hem gürläp geçip bilýän ekeniňiz. Eger siz ingilis dilini bilmeýän bolsaňyz, şol öýde ýaşaýan ýeriňizdäki DMV-den sorap bilersiňiz, şol ofisine baryp şolar ýalyk men ingilis dilini kän bilemok, rus dilinden nerden men egzamin tapşyryp bilerim zat diýip sorap bilersiňiz. Egzamini rus diline tapşyrýanlar hem zatken. İlleşler size aýtjak, Amerikada 4-nji gerekli dokumentlaryň bir hem ýagny Amerikada bankowaski kart açmak. Ýagny Amerikada bir bilinýän banklaryň bir hem Bank of America diýilýän şolar ýalyk bank bar. Şolar ýalyk bank. Şu bankyň kartçykasyny açmak. Siz isleýän bankyňyzyň kartçykasyny açyp bilersiňiz ýöne. Meselem diýenler şu Bank of America diýilýän kartyň aýtýanlar şu wagt. Bu karty nädip açmaly we nähil dokumentler gerek? Bu karty siz online hem açyp bilersiňiz, eger online däl öz şo bankyň özüne baryp hem açyp bilersiňiz. Şolar ýalyk men bankowski siziň kartyňyzy açmak isleýän nähil dokumentler gerekdigini hem özleri aýtýar. Menem ýöne belläk üçin nähil dokumentlaryň gerekdigini. Siziň türjülük şahatnamaňyz ýa bolmasa türjülük şahatnamaňyz ýok bolsa, ştat ID'ňiz gerek, Social Security numeriňiz gerek, ýani sosial howpsuzlyk numeriňiz. Ýa bolmasa siziň pasportyňyzyň suraw geçmedik, vizasynyň suraw geçmedik pasportyňyz hem bolsa bolýar. Hem ýanka ýetişmeli siziň ýaşaýan ýeriňizdäki
gaz, tok, bank kvitansiýaňyz bolmaly ýanynızda. Gerekli dokumentlaryňyzy tapşyryňyzdan soň bir hepden içinde sizin şol öz bankovska kartyňyzy elýär. Ýöne şu eger siz Bank of America bankyň kartyny açdyňyz, şol Bank of America kartyň içinde azyndan $1,500 bolmaly. Eger $1,500 az bolsa, balansyňyz onu şo bank üstünden, ýani pul alýada $12 diýerler, pul alýa üstünden sebäbi şu $1,500 azlyk üçin balansyňyz. Bu kart köp kömek etýär, ýani eger siziň bankovska kartyňyz bar bolsa, ol köp kömek etýär. Siz işleýän ýeriňizde öz başlygyňyza aýdyp şular ýalyk men aýlygymy gönümen bankovska kartyma geçirip bilersiňiz, hem diýip bilersiňiz biderek kapitalyňyzdan pul götürüp berýänizden diýjek bolýan. Hem şu geljekde kreditni kartçykany hem açmana biraz kömek etýär. Ýyleşler size aýtjak, soňky 5-nji bir gerekli wajyp dokumentlaryň biri diýsegem bolar. Sebäbi çyndanam geljekde şol dokument gerek bolýar. Ol hem kreditni kartçykany açmak. Bu kreditni kartany almak üçin, ýani bankovski karta almak üçin, eger siz Bank of Americany ulanýan bolsaňyz, ýani debit kartyny ulanýan bolsaňyz, soňra siz belli bir wagtdan soň siz sorap bilersiňiz, şol banka baryp şular ýalyk men kreditni kartaňyzy alyp bilermi, açyp bilermi diýip sorap bilersiňiz. Eger hawa diýseler, ol siz üçin ören gowy, sebäbi siziň kreditni skoruňyzy skor edip, ýani kreditni skor edilenler ol bir Amerikada ullakan bir gerekli zatlaryň biri, sebäbi şonuň kreditni skoruňyzy östürseňiz, ol siz üçin ullakan peýda berýär. Şo kreditni kartany ulanyp östürseňiz has gowy. Durmuşda, ýani geljekde jaý almana, maşina almana ul kömek etýär. Kreditni kartyň belli bir limitler bolýar, köpüsi bez limitni, köpüsi bolsa bir $1000 ýa-da $500 ýalyk limit bolýar. Ýöne siz şol kreditni kartany wagtyna, her aýyň aýagyna wagtyna şo öz tölemel puluny töleseňiz, şonu bank siziň şo kreditni limitiňizi köpertýär. Mysal üçin 500 bolsa 1000 etýär, 1000 bolsa $1000 bolsa limiti 2000 etýär. Şolar ýalyk siziň pul möçüriňizi, ýani balansyňyzy köpertýär. Ýyleşler videomy soňuna hem geldik. Eger men şu videom halan bolsaňyz, like goýmany hem de şolar ýaly gyzykly videolary bilesiňiz gelse, kanalyma agda bolmany unutmaň.